Salam hormatly kardeşler. Bugününe 2023-nji ýylyň ilkinji mejlisini geçirýäs. Bu mejlisimiz birazrak uzyna gitmeýän gaty ahmal, sebäbi temamyz çyg bir tema, bütün dünýä nemesinde de çygrak. Hem olaryň tejribelerinden peýdalanyp hem biziň başymyza gelen zatlaryň hemmesini anyklap şu taýda üstünde genişleyen gurumlar geçiririz ve geçirecek temamız raşizm barada. Raşizm Türkmenistan'ın düğün ve şugun bedbaatçılığa düşmeyindeki esas oyuncu. Deyip geçe, katı bir çuңur meseledir. Yine Türkmenistan'ın şu atqı demesindeki esas oyuncu şu, başka da gaptandan nemeler var, täsirler var, faktörler var. Şu faktörlerin birem şu atqı nemede halkyň sowatsızlygy bolupdur. Yani halkyň sowatsızlygyna sebäp bolýan faktorym ýani aýlanyp öwrüp gelýär raşizme. Gaty nemedir? Umuman biz şu taýda hem geçmişe ýa-da ors nemesine elementine siyasi sineders ve bir şolur wagtyň özünde de illüstrasiýa alakap bir metod boýunça ýakynlaşar. Sebäbi köp zadyň üstüne atýas. Sonra ýa-da garşy tarapdan jogap geler gelmez ýöne garşy tarapyň jogaplaryny özünden däl, edeni işlerinden gözlemeklik yeterli bolup durýar köp bir halatda. Ve yeterli mukdarda da suwutnamalar ve tejribeler bar. Indi raşizm barada men bir umumy düşünjäni aýdyp bereň, dünýä nähil seredi, haçan çykdy bu ad, näçin çykdy, nerede çykdy. Munyň üstünde iş alınıp barlýarmy, bilim işi, ýa-ni ilmi iş diýýäris biz. Ilmi işler, institutlar işleýärmi? Dünýälik we soralarymyz, ýa-ni olara da bir referans görkezersin, bular hem şey diýýärler diýip. Umuman uzun bir neme boljak. Bir näçe hepde belki aýa gidip biljek bir ýagdaý bilen häzir şu wagt garşy kardeşler. Indi men raşizmden başlajak bolsak, ýa-ni söz, ýa raşizm näme diýmek? Biziň şu wagtky gyzyklanýan nemämiz aslında raşizmiň Türkmenistana beren ziýany. Ýöne Türkmenistana berilen ziýany dol düşünmek üçin hem raşizm näme diýmek düşünmekimiz gerek. Raşizm aslında Rus ýa-ni sözünden gelýär, ýa-ni Rusçylyk ýalak bir nemesi var. Gaty üýtgeçik bir ýagdaýdyr bu raşizm ýagdaýy. Mysal üçin raşizme ilk çıkan wagty ilk 2014-nji ýylda çykýar. İlkinji bolup ýa-ni Ukrainada ulanyp başlaýarlar. Ukrain halky ulanyp başlaýar, hem siýasatçylary, hem jurnalistler hem ulanyp başlaýar soňa baka. Soň bu köp adamlaryň, ýa-ni köp institutlaryň ünsüni çekýär. Ve siýasat bilen baglanşykly birem Rus kulturasyny öwrenýän adamlar var, institutlar var. Ýa-ni Rusology diýen ýalyk Rusologiya ýa-da Türkologiya diýip bir neme var. Edil şonuň ýaly bir neme var. Sovetolog diýerler, sovetologiya. O sovetolog diýilýärdi. Şondan soň häzir Rusologiya diýip çykdy. Ýani şo iş alyp barýanlar ýakyndan gyzyklanyp başlaýar. Raşizm näme diýmek? Faşizm ýa-da natsizm näme, şonuň ýaly deneşdirmeler var. Käbirleri faşizm hut özü ýa-da faşizm bir görnüşi diye käbirler faşizme awat gelen. Umuman şu wagt raşizmiň nemesi gidip durýar. Bunu adyny iň dogry goýjaklar, ýeneden şol raşizmiň zulmyň astynda galanlar iň dogry nemesini goýupdylar diýip men düşünýän sebäbim. Beýlekler daşyndan gören zadyny aýdyp bilýär we gatykän nemeleri dinledim şahsen özüm.
E, Köpüsü yine oğluk nemelere de Yunus çeken oklar, çekmeyen olsalar diýmek bilen oklar. Misal üçin Orusların beýleki, ýa-ni şu Rus Federasyasının içindäki beýleki milletlere çurka diýişleri ýa-da baran diýişleri Orta Aziýadaklara. Misal üçin şo sözler neme edip getirilen ok. Diýmek, içki ýagdaýda olup bilen oklar. Olardyň syýasy nemede Kremlini göz öňünde tutýarlar we Rus jemgyýetiniň dolu nähili işleýänini bilen oklar ýa bundan soň bilerler. Biz indi ýakyndan şaýat ýa içinde bolanymyz üçin ýa-da şolaryň ýa-ni subyekti bolanymyz üçin köp bilýäs ýa-ni olara görä maglumat hökmünde ýa-ni analiz meselesini görberers. Indi ýa-ni raşizm sözüni näme üçin orta atdylar diýilen soraly. Raşizm sözüni ýine Krim alınan wagty Orset tarapyndan Orset'in hemmesi gutlady buna. Garyby, baýy, dindary, dinsizi, siyasatçısı, siyasatçı bolmaýany, hatta ýa-ni Navalnyň opozisiýasy diýilýär-de Putiniň diýilýär ýa-ni. Şolam Kremň alınmagyny goldady, dogry gördi, dogry hasap etdi. Umuman Orset'de şonuň Kremň alınmagyna garşy çykan adam edil ýok diýen ýalykrak bir neme berildi-de. Soň bunu gören Ukrain halky bulara bir raşist diýip at goýdy, ýa-ni seniň elinden bir zat alýar we hemmesem şonu dogry hasap edýär bir ýurtun içindäki halk. Siyasatçy hemmesi bilen bilelikde. Ýa raşizm adı şo taýdan gelýär. Ýöne raşizm at hökmünde şo taýda çykdy. Ýöne bunyň hereketi, işi ýa-da şey diýip aýdaly. Raşizm bir action diýilýär, bir iş nemesidir. Ol edilip görülip ýa-ni Kavkaz uruşlaryndan bäri gelýär. Raşizm nemesi ýa-ni düýpli görülýän ýerlere. Orta Aziýadaky nemäçeli we şu güneçeli gelip dur. Ýa-ni territoriýa hökmünde Kavkazda başlaýar, Orta Aziýada utarýar we täsirem şu güneçeli dowam edip dur. Indi raşizmi iň dogry neme diýen termlerden biri Ruski mir diýip bir söz bardyr. Kardeşler, o gaty tanıştyr Ruski mir. Ýani Rus dünýäsi diýilýär-de. Ýa bu nereden çykýar? 400 ýyl mundan öň Ýewropada bir etnosentrizm diýip bir neme orta atylýar. Ýani Ýewropadaky halklar, aýdaly fransuzlar, ingilisler, beýleki milletlerden üstün diýilen bir düşünje. 400 ýyl mundan öňki bir düşünje bu. Ýani koloniýalaşdyrmak bar ýa. Ýewropa mysal üçin bütün dünýäni koloniýalaşdyrdy şo ýyllardan başlap 18-nji 19-njy asyryň soňlaryna neçeli şeýle boldy. Soň kolonializm döwrü gutardy. Ýöne Orset'in kolonializmi şondan soň başlaýar. Ýöne Ýewropadaky şol koloniýalaşdyrmaň, dünýäni koloniýalaşdyrmaň esasy, motivasiýasy etnosentrizm diýilen bir düşünjeden gelýär. Ýani nemeler üstün, esasen hem Hristiýan nemesi bilen baglanyşykly bolup ortaya çykýar. Birazram içine bilim garşy, Darwin, sosial darwinizm ýaly bir düşünjeler hem garşy, içlerine dürli wagtlarda dürli görünüşler öwrülip iň soňda da ýitdi. Ýöne Orset şoňa giçirek elletdi we 400 ýyl geçdi. Entegem şol näme dowam edýär. Ve Ruslar etnosentrikdir. Ýani Ruslar şey diýip düşünýär. Biz güýçlü diýär. Ve bizim hakymyz bar diýip aýdýar. Mysal üçin
Türkmenistan'ın gazını almana hakkımız var diye. O munam hasem açalı. Türkmenistan'ın gazını orset o talap alıp dur deyip Türkmenistan'ın halkı köçe çıksa Türkmenistan'ın halkını kollayacak orsetin içinde hiç kim yoktur. Ne siyasi o bir taraf vardır ne de cemiyetçilik kuramalarının içinde bir taraf dörer. Yani tersine almalı diye bizim hakkımız var. Biz sizi adam ettik, biz size tuvalet getirip verdik deyip baba karşımıza çıkacağı malum. Elçön ýaly beýlek milletler hem şeýdip sömürüp görler. Indi bu nämäni? Ýa-ni raşizmi bular öz imperialistik arzularyna gönüp durup ulanýarlar. Raşizm diýilen näme? Ýa-ni raşizm aslında şonuň bir motivasiýasy. Şu wagtky bolup duran zatlaryň. Mesela biz hakly diýe, biz üstün diýe. Sizler çurka diýe, sizler baran diýerler. Şeyler hep bir o düşüncede gelýär bularyň nemeleri. Soň häzir şu taýdan bir nemelere ýatlaçak bolayyn. Soňam bularyň ýa-ni faşizme değişli ýerleri hem gatken. O faşizme değişli ýerleri ýa-ni özüni jemgyýet hökmünde özlerini üstün görmegi. Syýasy nemede bolsa bir goşun var, mysal üçin Orseýdyň ykdysadyýety Türkiýanyň ykdysadyýetynden az tapawutly. Yani döwlet büdjeti ýene nämesi, sarf edişi gaty az tapawutly Türkiýanyňka ýakyn. Yani Türkiýanyňka azrak az Orseýdyňka görende. Ýöne şoňa garamazdan san boýunça ýene näme boýunça yaralanma tarapyndan aýdýan ikinji ýerde diýip hasaplanylýar. Häzir hem şeýlerek uruş gidip durkada şeýle ýagdaý. Bulan bine faşizmin bir elementlerinden biri, häsiyetlerinden. Yani faşizm elmudama neme döredýändir. Indi faşizm näme diýip sorasaňyz iň gysga düşündirilýi bir kollektiw öňe çykmagy we kollektiwiň mukaddesligi ýa-da bir neme bolýar we bu taýda individual ýa-ni birey, şahsiýet hasap edilmeýär, görülmeýär şahsy pikirler hiç gyzykly däl. Şahsy pikirini aýsaň, o seni ýa-ni ölüme çelle alyp barjak bir işleriň nemesine üstüne atjaýarlar. Soň bu o meseleni o çözýärler ýa-ni bir kollektiw döreýär. Soň kollektiw başga bir kollektiwler bilen söwüşip başlaýar ýa-ni. Beýlek milletlerden biz üstün. Bizim kollektiw beýlek kollektiwlerden üstün. Yani bir kollektiw bir psihologiýanyň alyp barýan zady. Orsetde de edil şeýlerek bir ýagdaý bar. Mysal üçin hem syýasy tarapdan hem ýöredýärler. Gün batar ve erwet zalim biz gowy diýen ýalyp neme ýöredýär. Ýöne bunyň hiç bir ilmi tarapdan düşündirilişi ýok orsetyň nemesinden. Yani aýratyn bir polyar hökmünde hereket edýän ýalyk görünýär. Ýöne bunyň amrysynda bir kollektiwlik bir ýagdaý bar. Yani özlerini goşup bilmeýär başga bir jemgyýetiň içine goşulyp bilmeýär. Mysal üçin dünýä bir global bir dünýä. Yani global dünýä goşulmak isleýän däldirler. Yani global dünýäniň ähli gowzatlaryndan peýdalanmak isleýändirler. Şeýlerek bir ýagdaý bar. Soň ýene bir tarapy ne Hitler Polşany ýa-da ýene bir ýerleri ine bizim ýerimiz diýip o nemetdi. Yok nemäne Prussiýa mutnäme Prussiýam diýilýär bilemok men Prussiýa diýip bilýän. Şol öňkü köne imperiýalary dikeltmek maksady bilen herekete geçdi. Soň şonda Polşanyň basyp alınmagy nemesi şo taýdan gelýär. Edil şeýle halatda da Kiýew bilen birleşmeli, Kiýew almaly diýär. Ýene
Hitler'in edeni işini Putin hem etti. Yani faşizm bilen birleşen yerleri, e, nemeleri. Aslında kän o ütkap bilýär, bir seretsen faşizme meňzeýän tarapları bar. Yani yankı aýdanlarym o kesin ve durnuklu şekilde meňzeýän tarapları. Faşizme ýa-da natsizme diýen. İkisine o meňzeşirek görýärler. Ýöne raşizm aýratyn bir zatdyr. İçinde o faşizmden elementler bardyr. Ýöne şol wagtyň özünde imperializmden elementler bar. Aýratyn bir millet, aýratyn bir dil, hatda dilnäm üstünü görýändirler. Şeýleräk bir ýagdaý bardyr. Ýöne hemme zady ýasamadyr. Ine Ýewropa dünýäni koloniýalaşdyran wagty Ýewropanyň bir geçmişi bardy, bir kulturasy bardy. Şo döwre görä belki edeni işlerinden hem ortaya çykýar da. Diýmek koloniýalaşdyran bolsa, onandyryp bilen bolsa bir nemesi bar. E, Ýani bir geçmiş bar. Ýöne orsetde onuň ýaly bir zaty ýok. Ýasamadyr. Inanylýandyr. Mysal üçin dorslar özüniň nemesine beýik bir milletdiğine inanýarlar. O çuňur geçmişem, o uzaklara gidýän ýalap ýöne geçmişiniň nirede başlaýandygy näbelli. Ýöne özleri o şeýle üzdüpli diýär da. Dilimizem o arasa üstün diýär. Mysal üçin Gazagystana, Özbegistana giden ruslar baran yerinde şo ýeriň dilini öwrenjek bolan oklar. Sebäbi o yerleri her bir ors subjekt hökmünde görýär. Rusça gürlerler, o beýlekler hem soň şolaryň täsirinde ýa bir näçe ýyllardan bäri bolup gelýänligi üçin olar hem o bar güýjüne rusça gürleşik bolýarlar. Ne şeýleräk soň raşizmiň ýene bir häsiýeti bar. Bir milletin milliligini, milletligini ýok etmek. Tapawut ýok. Yüzlerçe milletleri ýok edip gelýärler. Soň ve şo milletleriň içinden hem çykyp biljek potensial gatlapları ýok edýärler. Raşizm edýän zady. Raşizm kameze şu wagt o dünýä ýanky raşizm eden zatlarynyň hemmesini eden bir o döwlet, millet ýa syýasy düşünje, ideologiýa ýok şu wagta çeldi. Bu bölekler nedendir? Doğru. Bir bölüğünü uyurt, bir bölüğünü uyurt ýöne hemmesini toplap eden ýeri ýokdur hiçbir nemäniň. Umuman aýdanda iň bärkisi goşutgan näçe 56 ýaşındamy? 56 ýaşynda öldürilýär kimler tarapyndan? Ors agentlary tarapyndan, ýa-ni jansızlar diýip geçýär. Ekeni şo da öyle. Ors jansızlar tarapyndan öldürilýär. Ýöne şey diýip ýazýar, nädip öldürenligi barada genişleýän maglumaty ýok. Hiçbir türkmen çeşmesi aýtmaýar. Çuňrak gözlesek tap bor. Ýazyda ýok. Ýani türkmen nemesiniň ýazgysynda ýok. O kontrol edilýän bolmaly. O näçe öldürýärler? Näçe öldürýänligi şu taýda möhüm. Goşutkanyň özü ýaşan döwründe bir näçe urşular alınıp barylýar we şu urşularyň hemmesine de değişil däl bolsa da goşulşar. Mysal üçin Garrygala urşunda göklenlere gelip goşulýar. Ýanky top, ok, adam hemme zat bilen şol näme Pehlevilermi? Eýrandaky bir neme gajarlar, o gajarlara garşy. Olaram bir türkmen döwleti diýip geçýär. Umuman ýöne söwüşen wagty o taýda durýar. Ondan soň Saras söwüşinde durýar. Ýa-ni Nurberdi hanam bar içinde, hemmesem bar. Aras şeýdip o netijede zehirlenip öldürýär. Bir potensial adam hökmünde görünýär. Hemme ýerde ýetişip gördi, onuň bilen urşýar.
Yani Xiva Han bilen uruşýa, umuman şu taýdaky territoriýany syýasy nemesine ýöredip biljek bir adam hökmünde görülýär. Soň 78-nji ýylda öldürilýär. Yani Göktepe söwüşi başlamanka bir ýyl öň. Öldürülen özem Rus nebes tarapyndan öldürilýär. Ne şeýlere bir ýörüýte planlap bir iş alyp barýarlar bular. Ve şondan bäri ýa-ni potensial pikir ýöredip biljek milletin içindäki adamlary öldürüp gelýärler. Ýok edip ýa-ni endek iş etmänke öldürüp başlaýarlar. Çağalygyndan başlaýar diýip aýdaýyn. Onuň ýerine de ors özüne hyzmat edip biljek potensialdaky adamlar öňe çykarýar, şolaryň çağalaryny emedýär. Mysal üçin Gurbanuly Berdimuhammedow bizim çak edişimize göre şu Göktepe galasy urşundan soň Orsun ýa-ni milisiýa otryadlaryna, milisiýa häzir polisiýa nemesi bolýar. Şu otryadlaryna gatnaşanlaryň çoğuluklary, aklyklary bolmaly. Şu tarapdan gelýär köpüsi. Şonuň ýaly bir neme ýöredýär. Ýani planly, niýeti belli. Ýani ötenleýin däl. Görünüşde başka milletlere subjekt hökmünde görücü bir herekette iş geçirýär raşizm. Ne şeýlere o gyska nemesi raşizm bizim görýän zatlarymız. Indi munyň içinde gatykän zat bardyr. Bolup bildiğince gaty köp zatlaryň gurrun etmeli oňundan başlap iň ulusuna çelle. Gurrun edilmeli, taryhyň ýitirilmeli. Ýa-ni jemgyýetleriň çüýremeli. Orsun şu imperialistik nemesi bilen Türkmenistanyň häzir düşen ýagdaýyna hemme zatyny el almalydyr. Sowa illeşler söz bererin ýa-ni 5 minuta çelle söz bermek dogry kandyp pikir etdim sähä. Biz bu taýda neme etmekçi bolýas. Şu raşizmi üstün açmaly. Şu nememizde raşizmi üstün açýas. Yani şunun raşistligini suut edýän äkli taryhy wakalary, ýagdaýlary dile getirmemiz gerekli. Şonuň üçin 5 minuta çelle bolsa yeterli mikan ýa sebäbi ýa toparlanan bir mesele däl. Kim söz almak isler raşizm boýunça söz almak isleýän kardeşlerimiz o Safara söz berýän. Men ýöňrä garaýyn soňam ýene de çykyş eden şu adamlar gyzyşýança bu işin içine girişýänçä pikir olarak ýa-ni raşizm faşizm bilen deňediň bu dogry ýöne raşizmiň nemesi kökleri tarihi diýeň wagtlary başga zatdy şu ýa-ni şu tarihin ýa-ni nemesine geçýän nemeleri 1808-nji ýyllardan Kafka duruşlarından başlaýar. Yani şu Ors nemesinin ýeli deňizlere çykma paçatynyň şolary planlary bar. Ýeli deňize çykma üçin hem Hindistan tarapa bolýar. Şoňa çendi ähli milletleri öz nemesini aşagyna salmaly. Diýilen neme. 1800-nji ýyllarda Türkmen orta adedaky milletler Orsun üstüne geljegini hiç aňlap pikir edip bilen däldirler kendiýen. Kommunikasiýada o döwürlerde gowşokdur. O alym bilim, o tarih nemeler nemedir bolýan ýöne indi döwür üýtgeşik. Şo taýda başlandadyň uji taňa geljegini ýöňünden döwlet boljak nemeler ýöňünden görmeli bolýarlar da. Bolmasa inson gelip sen kapyňa diýýär, senem ýurdiýar.
Çok Kavkaz uruşu 100 yıl devam ediyor. Şun Batı Alyansalı 100 yıllap şulon yitiren milletlerinin, yok eden milletlerinin yönü Kavkaz'da benim tek bu demirgadık ya nemedeki tavuk yurtlarındaki yani evekler, çubçular o yani Sahadiye yani Yakut o tuğrukları tarih bunların iyir men o tarih girem ok tevavi kendir yemem yok da yazgılı bilgili yemem bilgim yok. Şoň üçin men şu Kavkaz nemetinden başlayayım. Ne şulon yitiren milletlerinin onun iyilerinden yağmurlayanlığını bir käbir tuğutnamalar bilen size düşündürecek bolayınla. Karaçay, Çerkes deyip bir millet vardır. Adıgey diyorlar da. Şu milletin küçücük bir yönü Çerkes deyip bir şehirci vardır. Karaçay, Çerkes yani demede. Ortlong käbir şehirleri vardır. Ors şehri dik geçendir. Doğru. Krasnodarski kray diyendirler. Ya da Krasnodar şehri. O Adolf Dengizi. Selam. Onun Karadeniz'in kenarları. Neme çenli. Gürcistan'ı çenli. Yani şu yerlerin hem meceti Çerkezlerin yeri. Çok Çerkezlerin yeri dini. Tarihte bir yerlerde okapmadınız. Sizin mektepterinizde, institutta tarih okantınız, okudundurlar. Biz Ors nemetinde okuduk da ama yoktur. Şu yerler, dur şunu Ors'tur içinde Çerkez nemetini ya katı ağzakta ort bilirsiniz. Yani etaati milleti, Krasnodar'ı varsan Ors'tur. Ya Soça varsan Lazız diye bir şehir var. Dur şunu Ors'tur. Şu taydır olan iyi hem olmalı derler aslında. Şu milletleri kırıp yok ettiler. Giden genotittir. Son tarihinden hiç yerde yazılayan nedir? Çerkezlerin köpüsü şu an yani yeme yerdan değil ya da yeme şu tayf göçöndür Arapların emetine göçöndür onun Türkiye'den göç edendir mecbur göç edilendir yani bir alan demesinin katkıları şu taydadır yani bu yönü bir millet yani Kavkaz'da 20-30 tane millet vardır belki ondan kendir yönü bir devlet yeme olacak şekildeki Entek devam edecek yalnız Sapara'da o değil mi? o birazcık yani Bolya onda o birazcık o devam edebilirsiniz ya iyileştiririz. yemeti yani bu hem beceri şu milletin üstün bulurum yavanı diki diye de bir iki milletler bir de tavin olmalı diyen siyaset görendir. Yani Çerkezlerin yerlerini yine de tapar demedeyin şu an Stavropolski kray diyendirler. Çok belli bir bölü. Esentökü, Slavotsk, Pitigorsk, Minvodi, Nehmet ya şu teoriklerine kendi hem de şu adı gelen yerlerdir. Yani o taydır şunu Ors yerler Ruski Kadaçto dikki diyendirler. Yani 100 yıla geçen nokta geçen oldu. Şunu alak demedir. Yani biz arkayınlık yani orta diyen demedi. Şu üstüne gelir deyip düşündüğü nokta. Şunun için bunun hatap vermeli adı katı olur. Bunlardan hatap doğuracak milletlerin tane bizim göz önüne getirişimizden hem olur. Kavkaz şu an oyunub başladı. Bizim çak edişimizden hem bakım oyunur. Tabii bu da atlan ben bir demetini ayttık da Kavkaz'ın böyle milletlerim var, Çeçenlerim var, Ruslarım var. O başka nemelerim katı kendir.
Pakistan'a duruşunu şunlalıktır. Ne, şu genasitlen nimetinin hatavını inni 21 zatırda şuları toruğu çekerler. Bizim göz gelemizde ne orta denemeler olup Türkmen olup konkretne. Bizim şuları hasabımdı. Şulardan torum olur. Yani tarihimizde doğru baka verip bulunum eden zati o Türkmen'in yağına çıkacak. Yani çıkarılmalı zat değerler. Hemen şunu ayda bu toroyun onun fikri else aydar sağ olun. Sağ olun. Umida kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Raşizm için köp uzak tarihe ben gitmeyecek. Nem içinden de bize tarihimizi Ruslar sakladılar, gizlediler daha doğrusu. Bulam bizlerin özümüzün Türkmenler, satkın Türkmenler tarihçilerimizin üstü bilen edildi bu işler. Hazır bu yakın tarihe gelsek, mesela 1920, 19-20. yıllarda Galadomor, Ukrayna edilen Galadomoru. Neçen bir adamlar, milyon adamlar açlıktan öldü. Sonra adamları öz özüne yedirdiler. Çağlarını yedirdiler. Çağlarını adamlar çağlarını yemeye mecbur oldu. Sonra 1932-33. yılda Kazakistan'a edilen açlık. Sonra Stalin'in sürgün neçen bir adamı sürgün etmesi. Uzak tarihe gitmeye gerek yok. Şu görünüp duran hazırki tarihten şunyalı hazır açaline mesela şu mamamın aydıp berişine göre bizlerin Türkmenistan'ın içinde hem neçen bir açlık yaşattılar. Adamlar açlıktan ölen ama şunu tarihçilerimiz gizledi bizlerden. Hazır aminaş bolup duran zatlar neçe çağlarımız bizleremle özlerimizden bilimsiz kaldık. Şunu aydayım dedim. Sağ ol. Sağ olun. Sözü Şöhret kardeşimize vereyim. Salam yurttadır. Yani rasizm diýilende ilk bilen men gözümde Ruslar gözüme geldi. Olar hiç üçün özleri gowy ýaşap bilmeýär, özüniň ýakyn töwereklerindäkiler gowy ýaşatdyrmaýar. Olar mysal alyp ýagny ilk bilen başlaýar, Owgastanyň toldurun. Eranam şolary toldurdy. Gülmata döwletler bilen haýsy ýurtda gatnaşyp başlasalar, şolaryň baryny içine girip toldurmak maksat bilen girýärler. Onun Demiral'da Koreya var, Karabağ var, Gruzya var, Pridnestrovye var. Sana verme. Ne sonunda da Ukrayna. 2014. yılda. 2014'ten sonra Ukrayna şu Avrupa Soýuza girecekdi de girmeň bäri ýandady. Ol çekişleň. Ol ýanşmasam Yanukovic mi kayn hawa. Ol çekmen aýdyna goýberdi, halk golurun çykdy. Götürmedi. Bulam halky taýaklap ýatyrdy. Olam netijede şu wagtga adaý geldi Ukrayna. Aýçy golýan zatlaryň bar maksady, ýagny oruslar hiç etsen, Ruslar özünden gowy ýaşatdyrmaýar hiç kimi. Taş töwerin esasana. Öz içindäkilerinde görkezýär ýa-da düşündirýär. Ine meselem biz gowy ýaşaýas, ýa gowy nemetdäs, mende şu wagtga pikirler we näme üçin bizde erwet, gittikçe erwetleşdirýärler. Şol öňkü SSR gowy diýip aýtyrjak bolýarlar esasana. Öňkü postsowetleriň barda da şeýle. Başga goşdaklarym ýok. Sözümü utardym. Sağ olun. Sağ olun. Cennet kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler, hem de yurttaşlar. Raşizm barada menem öwrenip bildiklerime düşünjämi aýtsam. Raşizm
bu Rus faşist ideologiyasıdır. Faşizmde İtalya'da Benito Mussolini tarafından döredilen otoriter devlette kurulan radikal aşırı milliyetçi politik ideologiyasıdır. Faşizm sözünü Ruslar at kazananyalı gayrat edip kazandılar mı diyen Rus-Ukrayna urşundan. Ondan öňem Gruziya, Çeçenistana, Suriya, Oğanistana girmek bilen. Has doğrusu raşizm bu Rus imperiyasıdır. İmperiyanı ayakta tutmak için yurtları basıp alıp öz kolonyasına övrýärler. Ondan sonra da üstüne kane yal çöküp kanun sorýarlar. Hova, indi tariha da göz aylasak, häl şimdi baswalyjylyk görüşler guraýarlar. Özlerinin baswalyjylykly hereketlerine bolsa olar insan söýüjülük pikirleri bilen ýumarlaýar eken. Şol sanda Türkmenistanyň 1887-nji ýyldan bäri Ruslaryň gol astynda ezip gelýär. Paça Russiýasynda 19-njy asyryň ahyrynda iň bir wajyp wakalaryň biri olan Ruslaryň Göktepe urşundaky ýeňşi opdur. Olam näme? Wajyp wakalaryň biri olan Ruslaryň Göktepe urşunda ýeňşi olan ol urşda tekelerin gahrmalçylyklaryny, olaryň ýan bermezliklerini öz gözleri bilen gören general Grodikov Türkmenler ýer yüzünde teňmil, olar adamzat maskara edýär. Şonuň üçin olardan din mal diýip haýbadapýar. Skobele bolsa, Aziýanyň diňe bir emlägi däl, aňyny hem almak gerek diýip ýazypdyr. Göktepe urşundan has soň ömrüni Paça Russiýasynyň harby bölümlerinde gulluk eden harby jurist polkovnik Nikolay Khan-Yomutsky öz ýatlamalarynda şeýle ýazýar Türkmenler barada. Türkmenler müň ýyllyklaryň dowamında Aziýanyň sahraliklarynda erkin ýaşap ýören halk, olaryň öz üstlerinden agalyk edýän häkimligi, erkinligini elinden alynýan kanunlar görmedik halk. Türkmenleriň bütün ömrü erkinlikde geçen, olaryň bütün daşdöwürüni erkinlik urşap alan, şonuň üçin olara agalyk edici güç täsir etmeýär diýär. Ine görün, şeýle erkin beýik halky 140 ýyl bäri Ruslar öz koloniýasyna öwürdiler. Ýöne bu 21-nji ýüzýyllykda artyk beýle ýöremez. Sebäbi bu dijital döwürde totalitar ýurtlaryň ayakda galmasy, durmasy kyn bolar. Sözümi jemledim. Sağ olun dinleriniz için. Sağ olun. Raşizm soň ýankı nebesi var da açsak ine gibrit uruş meselesi var. Bunun bilen hem öwünýärler özlere. Gibrit uruş alyp barýas diýip gizläben duranoklar köp bir halatlarda. Şu gibrit uruşy ýankı näme diýip sorasaňyz, Türkmenistanda Berdimuhammedowlar diýip bir maşgala bardyr. O täzelikde orta çykan bir maşgaladyr. Şo maşgalanyň üstünden hamala şo maşgala hemme zat edýär diýip bir görnüşde şonu görkezýärler. Orslar hem bir dogan ýurt ýalak görkezýärler. Bir zat bolsa da şo ýankı Berdimuhammedowlaryň üstüne gitmeli. Bu bir tarapy, beýleki tarapy hem ýankı milletler, ýankı milletleriň elit gatlaklaryny ýok edýärler. Milletleriň elit gatlaklary kimler bolýar? Baýlar, düşünjeli adamlar, bilim adamlary, edebiýatçylar, tarihçilary, ýene nämeleri, şolaryň hemmesi hem elit gatlaklardyr ýa-da ýa-da biz neme bilen aýtsak, öňkü dil bilen aýtsak, bir aristokrat bolýar. Aristokratiýasyna ýok edýärler. Mysal üçin Nurberdi hanyň maşgalasy näme boldy? Şonça ýyldan bäri ýa-da Gowşut hanyň näme boldy?
başkadan bir tek kanunları geçeceğim ekeni. Bilinen ok, bilmeýäs bizem. Ya, olar ýok edýärler, olaryň ýerine başgalaryny çykarýarlar. Başgalar diýil ýani olara şol hyzmat edip biljek. Elit bolmayan gatlaklardan çykarýarlar. Baş edip. Soň şolaryň üstülen hamaga şolar alyp barýan ýaly edip o siýasat ýöredýärler özlerem. Arkada gizliň galýarlar. Soňky 30 ýylyň nemesi bu ýöne. Ol komünizm döwründe ýa-da padşah döwründe beýle däl, açaçantı. Açaçan ýöredýärlerdi. Şeýle sözü Muhammed kardeşimize vereyim. Sağ ol Merdan. Yani bir nene bellep geçtim daha şey. Yani şu raşizm nemesine gelinmedi her ors milletini haydamı Türkmen yurttaşının durmuşunda gözüne getirilmedi. Şu tayda atır demedi ne ildiyken atır az kavat gelinen bir ýagdaý. Türkmen yurttaşının durmuşunda ors yok aslında. Yani her şeyle terefek şol yankı gibrit urşu diýdiň da yankı gibrit urşu bular aslında görülen göni karşıya gelip bir hereket edilen oklar ya da häzirki bizene 100 ýylyň dowamında bir ýetiren äger uly diýany bar. Şonu şeýle alyp gördüm. Sonda hiç mahalan bular gönden gönülen ene ort daha şunýalyk bir açykdan açyk berýän diýip hereket edilýän bir neme däl. Halk däl ýa-da millet däl şu şeýleler edilmedi. Ýöne şol gibrit diýilýär indi bir türkmenlerde usul bar da saman aslyndan suwýören diýe. Şoňar bular görünmän hereket edýärmi ama Türkmen halkynyň içinde belli bir topara saýlanan halkyň gözüňde topara täsir ýetirip bilýärler. Ýöne bir ýurtdaşyň hiç bir durmuşynda bir orta ýok aslında. Şu tarapyndan seredilmede şu aslında halkyň nemesinde ýok bular. Ýöne daşardan täsir edýärler. Gaty uly diýanlar berýärler. Kimçe şol esasy üns vermeli ýerleri ýa-da elit topar ýok edýärler, elit gatlagy ýok edýärler. Şol demede şoň bir halk açyk bir şolatlara üns vermeli. Şeýle teredimde bizim durmuşymyzda ýok ors milleti. Yani şeýle bir täsir edipdir bize. Bunu biz düşünmem bilen ýok şo derejede. Ýa uly 100 ýyllara belki ziýany gitjek derecede ziýan berýär. Şonu açypdym. Sağ ol. Sağ olun. O sözü Sapar kardeşimize vereyim. Ya sağ ol. Ben Muhammed kardeşimin demesini üstüne biraz koşoyun katıp bu meseleni bolgodunuz. Elit gatlak diýil ýa-da aýdyň gatlak diýip aýdlaýyn men çünki. Aýdyň aristokratiýa bolmy bolmadym diýip o çekişmäge girer. Aýdyňlaşjak bolýan gatlak. Şonu elmidama ýok edip geldiler, o arada kän gürrüň etdik. Ýöne bir milletin aýdyň gatlagy bolmady ýalak ýa bolaýyna da az bolar ýalak edilýän priýomlar bardyr. Oňa da orta diýen hemmeti bir agrar döwlet ýa-da owa gojulugyny ýa-da yer çiftçiliği ýa-da tarym deme gönüktürlen bir millet şoňa parteklerden şo taýdan ýa-da programist çykmajagy ýa-da samolyot ýasap ýören inженер çykmajagy ýa-da maşina ýasap ýören inженер çykmajagy ýa-da öňünden rahat aýdyp bolýandyr 100% garantiýetini berip. Iň uly edip bilse o maşin türkbiler ýa-da şo maşiny biraz bejerip biler. Bir böyle oldu. Ne biz şol atlary görmedik, göremzok. Bizim ya
döwleti dolandırmaga da şu zatları görmeýän, görmejek, görüp bilmejek adamlar bolmasyny isleýärler, bu şolar taýlýarlar. Elbämdir şonlarla. Şunu görýän, görüp biläjek adamlary öňünden ýaşlygyndan tetbit edip şolary biilini oňraýandyrlar. Karierasy demedýändirler, ýarlyk takýandyrlar. Yeni şoňa meňdeşneme. Onun Türkmenistan'ın özümüzden alalım. Ortadan hem de cennete meňdeşräkdir. Men Türkmenistan diýdim. Bir-birinden bir tähel karikatür ýüküş nemeler vardır. Ýöne hem de cennete meňdeşräkdir. Şubatlar goramak üçin ýörüýte täze aýdyň gatlak ödleri ýakýandyrlar. Bular şoň propagandasyny, tiýatratyny şolara berilýändir. O da olaram Türkmeniň başyna aýdyň gatlagy diýip aýdyp bilýändirler. Şoň aýdar ýaly nemesi ýetýändir. Şoň içinde de bu düýp nemelere düşünýäni olsa içinden elekden nemet onu gıratı ýüşürýändirler. Şo jagada aýdyň gatlajyklar ne? Türkmeniň kelletini galdyrtman şunu getirdiler de getirben bilýärler. İçinde daşynlar. Bular karşıda görüşen bolup edýändirler. Ne bular bolup demedýändir bolýar detele şol bu da gibrid morsun içine girýär şo nemedir. Şu aýdyň gatlak orta milli duýguly aýdyň gatlak orta çykmalylar. Bular etaty protokoly meselesi şodur. Giden orta edir şondalar. Men şunu aýdaýyn diýdim, başlan sag bolun. Sağ olun. Barmy başga söz almak isleýän? Aýdyň gatlagy ýa-da elit gatlagy ýa-da etmeleri gaty möhüm bu daýda ele alınmaly temalaryň biri. Raşizmiň edýän işleriniň iň nemelerinden biri, milletlere berýän ziýanlaryndan biri. Şonuň üstüne gurulan da ýa-da gurup bilýärler arkaýynlyk bilen. Muhammed kardeşimize söz bereýin. Dawun. Indi şu taýdadyr ýene bir belläp geçmeli. Toýda şu raşizm bolsun, raşizmiň dowamy ýene de dünýä derejesinde bir terror topara girýär. Şu terror topara häzir hyzmat edýänler bar. Türkmenistanyň içinde boldum. Ýa-da Türkmenistanyň daşynda, Orfeýanyň içinde boldum. Şu adamlaryň hiç biri, hiç mahal şu raşizm rejimi üçin hiç bir kadar gymmaty ýok şu adamlar. Näçe hyzmat etse bilersin. Hiç bir kadar gymmaty ýok. Ertelki günü gelende şu adamlary bir otly çöp ýaly ýakyp ýok görmek hiç zat däl şu sistem üçin. Ene şonda da şonu bilmän, şu taý ýa-da bir amtylýan adamlar bolýar. Şu adamlar bir ýene bir ýere oturup kiretmeli kadýa. Şu ertelki gün akwaly ýa-da öz maşgalaryny, çağalaryny akwaly bolsun. Şu taýda görünüp durda şu adamlar bir orsadyny ulanmaýan da bir gerekli ulanýan bir ellik diýeli ýa-da ýene urda diýeli bir gerekli ulanýan bir neme hukmynda, malzeme hukmynda tutuşaýda. Şol gereklerinde şonu ulanyp ýok edip görmek şol rejim üçin ýa şol sistem üçin hiç zat däl. Şol aýag altyna edilip gitmek, ýok bolup gitmek şolaň walynda bar şol terror, raşizm sistematyna hyzmat edýän ähli üçin şol neme geçerli. Şonu aýtjak. Sağ olun. Bu taýda o gyzykly neme yer we yer oturýar ýa-da. Şu elit gatlagy aýyrsaň, olaryň meňki emeli gatlagyny getirýärler-de. Bu jurnalist hökmünde de bolup bilýär, lider hökmünde de bolup bilýär, ýene başga adam bolup bilýär.
Neticede buların getirýän emele atlagan bir terror topory ýa-ni raşizmiň o terrorçulukly arzularyny ýerine ýetirip berýän bir neme bolýar. Ýani bu bunu ökman suratda belläp owa geçiň ýa-ni raşizm bar, raşizm öz işini gönümeli eden ok. Oňa da gibrid uruşy diýip adlandyrdyk ýa-da gibrid demesi diýdik-de. Owa gönü öz etmeýär kim edýär terror bir topar döredýär. Şo terror toparam raşizmiň terrorizmine alyp barýar. Ýa-da bir owa neme orta çykýar. Şonu bir neme geçeýin diýdim. Ýa-ni akıllarda has gowy canlanmak üçin. Sözü Halmurat kardeşimize vereyim. Hormatly kardeşler, biz bugün bir ullakan tarihi jogapkärçiligiň öňünde dursa. Sebäp Türkmen nasranyň ýa-da türkmenleriň 142 ýyllyk taryhyny açmak, şonu bolşy açyp görkezmek, şo bilen tanışmak hem-de şol bolup geçen wakalary ýa tragediýa dogry dürüst baha bermek indi gelip biziň nesilimiziň paýyna düşdi. Egerde her 10 ýyldan bir guşak çalşylýan bolsa, täze nesil ýetişýärdi her 10 ýyldan. Demek şol fajigaly wakadan bäri Göktepe galasy alynandan bäri 14 guşak çalşyldy. Demek şu 14 guşakdy 14 sany nesil şuň kyýaly biziň oturup maslahat edişimiz ýaly açyk aýdyn görnüşde öz döwletiniň, halkynyň, milletiniň ne taryhyny, ne şoňky günniň ýagdaýyny, ýa gelejegini aralyp maslahatlaşyp bildiler. Indi şolum edebilmedik işi, ýa başary bilmedik, ýa armanly ýumuk giden gözleri, ýa döküp giden gallaryny indi hununy biz almaly bolupdyr. Onuň kimden almaly? Rus imperiýasy. Bir gaty dogry adalatly çemeleşmek, sebäp ýerde giýişde haklaşmaly bor. Kim nahak iş eden bolsa, onsoň ol bergedar bolýar, ol hasas kıyamata galmaz diýip atalymyzyň aýdan bir sözü bar. Demek biz onu kıyamata goýmakçy däl, indi 14-nji guşaga gelip diýrände biziň şu meseleň üstüne açmaly bor. Meselem saparaga Gül kardeşimiz men indi şo fajigaly ýyllardan bäri gaýsak bu 8-nji guşagyň adamsy bolýar. Soňra indi içimiz aramyzda bar, bolýa çarynýar 9-njy guşagyň, 10-njy guşagyň adamsy bar, 11-nji guşagyň, 10-njy guşagyň ýaşlary bar. Indi şu adamlar bolup biz indi şol geçmişimize dogry dürüst bahany bermeli ilki başdan. Soňra şol kim nähili jenaýet eden bolsa, bizim döwletimize, halkymyza nähili zulüm görkezden bolsa, şonu hem açyp görkezmek bizim paýymyza düşüpdir. Elbetde gaty agyr iş, men düşünip otyryn. Ozal şolar ýaly zulüm görkezdilen halk, 140 ýyllap üstünden basyş edilen halk, Sovet zamanynyň 73 ýyly, soňrakyny ikisany diktaturanyň 32 ýyly halkymyzy ilmsiz, bilimsiz kördekin goýdyk öne bir dilsiz agysyz maliýaly gara taşlady. Indi şunu biz täzeden täze Türkmenistanyny öz taryhy we geçmişimizi doly anyklap bilip kimdigimizi tanap şonun aňyrlygyna ýöremeli bolşy. Türkmeniň ýene bir sözü bar, özüni bilen näme begdir diýem, bir söze bar, şolar ýaly. Biz özümüzi bilmeler, biz hem tak özümüzi bilemizler. Häzir hem şol orsiýet tip ýapyşyp beren il watandaşlarymyz azdan olaň biri bilmän aýdýar, beýlekisi bilip edýär, hyzmat edýär. Şo hyzmatkarlar şol Göktepe galasy alynandan soň şolar ýaly hyzmatkarlaryň barlygyny bilip Rus imperiýasy şo taýda Türkmeniň öz eli bilen Türkmeni gyrdylar. Olam ene ajam bolsa şol fakt, şol üstün biz hökmen açmalydyr. Halkyň öňüne çykybiljek hanmy, işanmy, ýene birimi, batyrlarmy, şolaryň hemmejigini maşgalalarmy, ilmli bilimli hemmesini kökü damarlaryny gyryp ýok etdiler.
Häzir ýurda dolanyp barsak, ine 30-njy ýyllarda ine şol ýanky Gyzyl Goşunyň, Orsun Gyzyl Goşunyň ine Türkmenistanyna Baý Garyp Kulak diýip maşgalary, çağalary bilen şo guýulary, kärizleri ine diýerleri noklap gömüp doldurdylar. Şolaryň üstüne açmaly. Bizim tarihimiz gaty azy hem aýgyly. Ýöne şonu biz hökmen etmeli bol. Şonu etmesek bolmaýar. Indi şu meselede bizim her birimiziň, şu taýda biz meclis otyrýar kardeşler. Her birimizin aňrymyzda, ýeňsämizde saparagy bilen güllemen, gulloganymen 8 arka ýatan bolsa ýa 8 guşak, sizde ýam 10 ýatyr. Şolaryň hemmesi şehit bolup ölen adamlar. Diýjegini diýip bilmän, aýtjagyny aýdy bilmän, etjegini edi bilmän, watana saçyn silkip gülüp oýnap gezi bilmedik adamlar ahyny alasy şu. Inni şolong göz ýaşyny, şolong döken ganyny ödemek biziň nesillerimiziň paýyna düşdi. Şonuň üçin her biriňizden personal etjek gaýşym. Şu meselede dinleýiji bolmalylar. Şu meselede siz Türkmen milletiniň, döwletiniň adynyň aýplaýjy bolup çykyş etmeli. Sizden sülçüň, prokuroryň işini ýerine ýetirmeli. Yani tarih meselede. Sebäp Sovet zamanına yazılan äsli kitap mı, roman mı, olmy, bimi hemmesi ine bir tandır towluk ine odundan ardan bolup durda. Bahat hem ýylysy. Sebäp yalan sözläp ine şol ortlaň edebiýatynyň, ortlaň ýanky bir siýasatynyň terdinni ine bizde şol 73 ýyllar adamlar terbiýeler. Eger käşke biz şol ýurduň daşyna çykmadyk bolsak, bizim saparakymym şol Sovet sistemasyny ha şeýle bolup durur diýip bolýar-da diýip elimiziň eňinde degerip oturur. Ýöne ýurduň daşynda, hem ýurduň içinde görülen o deňeşdirmäge zat bar, okulan kitaplar bar, adamlaryň ykballary bar. Ýakynmyňky, daşymyňky. Ine şoň esasyny, ine şular ýaly netije geldi. 1 ýylyň, 10 ýylyň tejribesi däl. Ömrümiziň manysy. Şonuň üçin sizden haýyş ýaşlar esasan dymmaň şu meselede oturun oýlanyň pikirleriniň kemin aýtdy ýa-ni bir günüň bir gezegiň bir aýyň belki meselesem däl çekeleşer gider oturur aňyrlygyny. Ýöne her biriňiz şu meselede öz çykyşyňyzy, öz sesiňizi aýtmalysyňyz, görkezmelisyňiz. Hana kitaplar, tarihi kitaplar var, gollanmalar var. Berekden belki sorap bilersiniz. Ýöne hökman aýdylmaly, azy hakykat bar. Şoňa üstüne biz gatlyk edip gowlukman ýuwaş-ýuwaşdan düýplaşmaly. Ine men sizden etjek gaýşym şol. Sag bolun. Sağ olun. O sözü Muhammed kardeşimize berýän. Sağ olun. Ders var kalmada var. Eller geçen var da şu bizim neslimize, bizim paýymyza düşdi diýip şu 8-nji nesil, 9-nji, 10-nji nesil. Näder bir ortada hakykatdan açyk aýdynlyk bir ýagdaý ýüze çykyp başlady häzir. Şeýle Ors milletiniň ýa-da raşizm sistemasynyň etdiren hereketleri häzirde Ukraina uruş sebäpli hasan aýaýdan ýüze çykyp durda. Indi şu ýagdaýda ýa bizim bir karşı taraf ýa-da bizi şu günlerinde düşüren adamlara ýa belli tanılıp dur. Onun belli bir ölçekde ýa-ni düşünýän bir neme bar da, gatlak bar. Şeýin bolmanda şu gatlak geleceğine ýa-ni geçmişine diýelim otdy. Geçmişine seretmeli, soň geleceğine seretmeli. Yani bizim paýymyza düşen bir şu taýda mesele bar. Şu meselende biz özünü çözmelimi ýa-da gelecek nesillerimize geçirmelimi, çağlarımıza. Belki bir çağasına sereder. Yani şolaň boyuna yüklemelimi ýa men çözmelim şu meseleni diýen bir ýagdaý ortaga çykýar. Şu meselede men pikirimçe bunu hiç kim bir agar yük, ulu yük düşünýän adam üçin şunu bir çağatynın ýa-da geljek nesillerin boyuna yükläsi gelmez men pikirimçe. Şonuň üçin şol kalmaradan belli geçiş ýaly. Bunu iň bir aktiv ýagdaýda etmeli. Nähili ýollar bilen düşüp bolýan olsa şoň aladasyny etmeli.
Häzirki döwürde her türlü internet, media hem gaty aktiv, her ýerde görüp oturýar. Çıkışlar var, her türlü. Yani şu hakyky manyzy bilen Türkmenistany masalalanmazydyr bir iň bir hakyky gerçek ýagdaýyny ortaga çykarýan ýene şu halkyň sesi toplary da. Şonuň üçin mümkin boldugyça şu taýdan bizem öz sesimizi goşmaly. Şonu aýtjakdym, sag bol. Sağ olun. Bu sözü Serdar kardeşimize berýän. Esenlikler yurttaşlar. Hindistada raşizm arada söz açıldı olin. Şimdi kıyskaça alsan raşist ya da Rus devletinin neme imperiyasynyň bir eteklerine göz olsak Hindistada Ivan Durachok diýen näme bir pez nemeler vardır. Kahramanlary pejin üstünde tamdaryň üstünde yatıp oturan ýerinde odan döwül olowadan mal gelsin, bulowadan mal wakylsyn, şun taýyn zadyň aşy edip görkezýär-de. Başga da bir görnüşi bar. Näme Alyonushka Krasavitsa diýämi. Öz aýnasy bilen özü urşup oturan bir erkeksi bar da, haýsy dünýä ýüzünde iň owadan mendirin diýip. Indi bular şu çağalara, şu erkekleriniň üstünden eýem kiçik çağalara beýin üstünde oturtýarlar da, özüm Rus eşiginde edip çekilip Rus şäherlerinde, owalarynda çekilen hemmeçe Rusiýany nemedik turda, ekranlaşdyryp turda. Indi biziň Srednya Orta Aziýa gelşi barada aýtsanylda gelmäkäk bular nähil diýsem injener hökmünde gelen çağlar bar. Haýsy tiýraň içinde, haýsy tohumyň içinde bir hormatlanýan hallar, begler, balaryň atlaryny ýazışdyryp indi iline seredip gören beg adamlar, alımlaryny seredişdirip, atlaryny ýazışdyryp, nirde nähil baýlyklar bar, nirden ýol çekip boljak, nirden derýa çekip boljak. Ýene de öz peýdanyny ulanyp boljak yerli nädip geljekki itler bularyň atlaryna çelle potensialyny hemmetini belleştirip gidýärler. Indi bir düşman arada düşünükli imperializm düşman, ol gelmeli, urşmaly, oň niýeti basyp aljak. Indi bir imperiýany, ýagny raşizm sözüni yerlerde kimler alıp çykmaly? Näde alıp çykmaly, näde dowam etdirmeli? Indi özün elit diýip hasap edilen aýdymçylar bardyr. Şahyrlar bardyr, jurnalistler bardyr. Halkyň mediada çykyp gündelik halk bilen söhbetde şol bardatlar gurrunu berip suwuň ýüzünde duran taparaga aýtgeçde köpürjükler ýalakalar da bular raşizm saklap oturan ýalakalar. Halkam näme bilimden kesseň birdatdan görel dalmaly da halkyň bir psikologiýasy bar da birda meňrejek bolup birda öwrenjek bolup duran bir köpçülikiň häsiýeti da şol. Ýa ýaşy zat görkezseň ýaşyny alýa, ýaman zat görkezseň ýaman alýa. Ol aýryp bilen ok. İçinde bir milletçilik duýgusyny çöplenip durulan halk şo zatlar aýryp bilen okda. Indi bir elita diýip hasaplanýan nemelerim şu imperiýany ýani raşizmi saklap berýän, dowam etdirýän bir gatlak bolýar da. Indi bularyň içinde öz dilini geplemem hili bulaň dilinde zapadly bolýar da. Diňe şo Rus dilinde geplemeli. Türkmençe gepleseň sen owalymysyň? Onsoň bular indi şu wagtky mediada, TikTok'ta da bular, YouTube'da da bular telewiziýa, radio seretseň şol ýuwanjak sözler bilen bir halkyň içinde ýene şol jahil halkam yarım jahil edip geçtirýärler da. Bulaňa indi
Türkmençilik yani milletçilik duýgusyny hiç görmez ýaly diýerler da. Buların jahil halkam bilse bilmese şol ortada yani evet ata-babasyny ýok edip gelýän ortada raşist bolup ýetişýär bularym. Şey dip nesilme nesil dowam edip gelýärler. Iň nähili hoply şu yankı gastlaktyrşylar. Mediada özüni halkyň başynda özüni saklap gelýän adamlar. Täbi her ýurduň awyny öz tazy bilen awla diýilýär da. Ata-babadan gelen bir nakıl var. Awy getirip berýän tazy da, ine bularyň soň halkyň içinde gezip bilen elita smoklar bolar. Iň jogapkärler eden şizatlaryň bolmagyna ýani dowamyna da şolar jogap ber. Öňüm şolar dowam näl Göktepe söwüşinden we şolan gatlagy jogap berdi şey işlere. Ya sağ olun, seni oturdum ben. Sağ ol. Başka söz almak isteyen var mı? Yankı elit nemese gatı wajyp üstünde durduk. Ýene-däm hawa dururlar, aýlanyp gelinler. Ýene bir wajyp zatlaryň biri var. Şu milletleriň geçmişini ýok etmek. Bulam türlü görünüşlerde bolýar. Ýazyly görünüşini ýok etmek ýa-da dilden dile geçýän bolsa şonu gülkünç, kemsitici hala getirmek. Dilden dile de geçmez ýaly. Soň hasan beter diline gülkünç hala getirýärler ýankı Serdar kardeşimiň aýdýaşy. Diline gülkünç hala getirýärler. Soň dilin gülkünç bolsa ýankı çağalaryň dili üýtgäp gitse soň şu taryhdaky ağızdan ağza geçen hekayalar, atasözleri, ýene nämeler şolar geçmezligini besedýär, galýasyň. Ýene bir zat var, guruluşlary, taryhy guruluşlary ýok etmek demesi var. Ýani oruslar gelen wagty şu häzirki Türkmenistan territoriýasyna gatykän galalar, galalaryň diwarlary bar eken, şolaryň köpüsi ýok. O näme sebäpden ýok boldy, kim karar berdi ýykmana şolary? Şo zatlaryň edilmeginiň aňyrsynda bir ullakan bir neme bardyr. O zatlaryň gaty möhümdir, taryhy ýok etmek diýende taryh her türlü nemede bolýar. Şu galyndy galmaz ýalar ýa-da galan bolsa da şonu görmez ýaly. Geçen sapara aýtdy, şu merwin galyndylaryň ýanyna paxta ekip paxta ýygyp gören bir millet döredipdirler diýär. Şo ýagdaýlara da getirip bilýär. Şonu aýdaýyn diýdim, sözü Seljuk kardeşimize bereýin. Ýadyňyzdan çykarmaň, 5 minut wagt berilýändir. Şonu geçmejek bolun. Selamun aleyküm kardeşler. Sesini eşitleyenlerden. Araştırdım arada neden terbayit keseyin. Bir araştırdım Türkmen halkına genosit etkilerini tarihi açıklak gel ortaya on ne meydana geliyor da dönemin bu elite taklanmaları yok edişleri bizim halkımız ne Göktepe'de karışlarına iradını esneklik katı ağırdı yedi. Onun sokakları esneklemeyen yedirenmesi için özüne şu Os milleti, Osmanlı, düşmanlı sokakların sürünün böyletirse oluyor da yani onu bir tarihten ölçüz asasında yani yadigarlıkları denge
Ya bizim son alak şu günlere o gelip geçecek ne sene ya değerlik o galaları izade 300'den uğrak son al nemeleri yere o halka ektirler diye son alak nemelerem geçecekler. Ondan bir ors gelmeden hem bizine gaz nevit o atlar onlarla at nemitnaka azıkmaka Türkmen halları atı bilen tanınan olsa çok tarihte Türkmen artsası bir köpeklerdi çok koyduk onun da biz ortam tarihi nemelinden seçmelerinin nestem yoksa şu İngilizlerin nemelerinden estiva edeceğiz. Şu top atsan topun okuyu yere düşmez diye de son olarak Türkmen arsaları olan ekende tokoyluk bolupdur. Ol Türkmen arsası dengede bir yılda bir santos yani eken yani arsa. Olum flot şu gemiler için en yaramlı, en gımmatlı ağaç sol. Son olarak adıgan neleri var ekende TV atın nemeleri. Ondan tokoyluklarımız bolupdur eken. Yani sol Şimdi her bir kuneçen tas öne gelip de ne o sanak kızı Türk sanatçıları galanlar. Sonra senni tap akıdıptırlar da bir Raşizmin bize getiren ziyanlarını şimdi ona şuna da mümkünçülük olmadığında mümkünçülük olmadığında bunları her bir eden zatlarını detal ayıp etmiyorlar. Bunu Türkmen ve ildeşlerimiz bilmez bitkinden. Son olarak yitiklerine getirdiler de hatta bu şu tokoyluğun üstten bir yerine ya da bir onun bir yerine morova vurmandılar da. Ol şu ağaç Türkmen arçası şu vaatlar yaman son olarak kımmat hem onun şu Türkmenlerde bitkenleri adalıktırdı. Başka yerden yasalan gemilere vakitinde şu yelim çalmalıyken yani ol Türkmen arçası olsa suda gittiğince dökep dersinlenip son alak bir kala gelen de son alak kımmatlı nemelerinden bolupdur ekende şu zatlara senni ekidi bildirlerdi. Yani tarihten aydırın. Hazırlıkça açacaklarım şuradan var. Sağ olun. Hava. Sağ olun gatı. Peydalı. Umuman tebigatam gawaza ayarlayalar şonun bilen bilelikde. Aral Denize misal üçin. O pakta ektirdiler Türkmenistan bilen Özbekistan'a. O paktalarım Orse'de gitti bir yerlere. Yani neticede yeniden Orta Asya'nın tebigatı bozuldu. 3 yurda ziyan veren hale geldi. Sözü Anna kardeşimize veriyen. Assalamu alaikum kardeşler. Men Raşid'in beren ziyanını 150 yılının sonku 30 yılını 120 öňündäki 120 ýyly bilen deňeşdiresim gelýär. Yani SSR döwründe wujdanly türkmenler köp bolupdyr, galypdyr. Näçe sonku 30 ýylyna pagta ýene bolan adam SSR döwrüne hasam köp pagtaýgam ýene bolupdyr, ýöne wujdanly türkmen galypdyr. 90-njy ýyllarda bolupdyr. Ne 90-njy ýyllardan soň öz eline alanlaryndan soň näme etdirler? Yani aýdyň adamlary ýok etdirler diýe wujdanly türkmen nirede bolanlaryny
Yani polisiýa ýene-de işlenledem näme üçin köp anyny etmek üçin soraglar bererdi. Ýöne bermänler ýenjip beripdir, aýdyň atlagyny öldürip beripdir. O nädip öldüripdir? Yani neşe keşlige yatyrypdyr. Yani milisiýalary neşe yatyrypdyrlar. Neşe yatan adamam öz en atatyny öldürmäne de taýin. Öldür ýaly ýenjip bilipdirler. Ondan soň aýdyň atlagy dörenden soňam, öldürenden soňam mekdepde bolsun, ýene bolsun öňkü SSR döwründe spesialistler bolupdyr. Nemede mekdepde ýa-da beýleki ýerlerde prokuror, milisiýa bolsun, ýa balnisa bolsun, şolary ýok etmek üçin olaň içindenem neşe keşlige ýatyran adamsy bolupdyr. Yani olardan boyun eňmek adamlara mysal üçin mekdepde sapany bulaşdyryp, gowukatýan nimeleri sapany bulaşdyryp şeýtlemekdirler. Beýleki balnisalarda näil bilenmek. Ondan soň waýenni nime tarapdyrmyşon, ýani dogry tarapyny aýtsaň küpä basyp şeýdip, ýani giýensmeleriniň gorky sistemasyny giýermeleriniň sebäbi neşekeşlik diýip düşünýän. Gaýtgaç şulardan barada aýtsaklarym. Sag ol. Gaty gyzykly bir näme, neşekeşlik meselesi soňky 30 ýylda da 1900-nji ýyldan Ikinji jahan uruşuna çelli bolan bir problema, buna şo döwrüň ýa-ni täzelikçi aýdymlarynyň ýazylarynda köp gabat geldik biz özümiz şahsan bir kinemeler okanda. Neşekeşlik problemasy gaty bir ýiti bir problema eken şo ýyllarda da edil şol problema Niýazowyň döwründe gaýtalan ýa tejribeleri bar eken o meselede. Täze bir ýagdaýam däl. Şolam gozulmaly meselelerin biri ya şu milletin ruhunu demetmek üçin sebäbi raşizm üçin gerekli zat şu. Sesini çıkarman, pahta yığsın, ýene bir zat etsin şol meydanlarda topraklara toprağa tozağına ulaşıp iş etsin, kulçuluk etsin deyilip niyetleýärler adamları. Şonuň üçin hem ullakan bir akıllı we okuwly bir neme gerek däl olar üçin. Şeýle bir ýagdaý bar. Sözü Aýdyn kardeşimize bereýin. Men ýanky raşizm bilen indi entek bolçy bir terminologiýa. Näme diýip dolu anyk ýa-da bir konsensus bolanok, ýalňyşmasam dünýede raşizm hakynda ýöne üstünde işlenýän näme diýip hakynda ýöne men ine goşup bilýän bolsam şol raşizmyň näme diýip ýa-da şonu häsiýetlendirmek diýýärmi ýa-da tanımy görnüşinde ulanyp biljegimiz ýa-ni faşistlere göre faşistleriň watany bardyr, faşistleriň ideologiýasy bardyr. Ýöne raşizmde ol bir virus ýalyk bir zatdyr. Edýän hereketlerine ýa-ni raşist diýip tanalýan toporlaryň ýa-da şol toplumlaryň, jemgyýetleriň edýän hereketlerine seredende nähili işleýärler. Bir ýerlerde öz dilini ulanýan, rus dilidir olan rus dünýäsi diýerler ona. Umumy rus dünýäsi diýip adlandyrýarlar. Dil, kultur, ýene şoňa bezatlar. Ne şolary goramak üçin başga ýurtlara hüjüm edýändirler. Yani raşistler hüjüm edýärler, şol ýerine ýa-ni okupasiýa edýärler. Ýöne raşizmde hatta özleriniň hem durmuşlaryny gowulaşdyrmak üçin hiç zat edýän däldir. Taryhyna seredip göreýin. Ine Orset raşist diýen olsak, Orset öz içindäki halkynyň ýagdaýyny gowulaşdyrmak üçin hiç zat edýän däldir. Öz içindäki halkyny goramak üçin hem hiç zat edýän däldir. Ýöne daşyndaky rus dilinde gürleýän oň rus bolma şertem ýok. Milleti islendik millet bolup biler. Ýöne rus dilinde gürleşýän olsa şolara rus diýerler. Rus dünýäsi diýip şol ýerine gidip basyp aljak bolarlar. Ve ýene bir zat bar.
Olan vatanı yok raşistlerin. Vatansız sebebi Rusya'nın teritoriyasına iyi çıkan şu gün milletem yok, halkam yok. Öz tebiatına da iyi çıkan oklar, öz toprağına da iyi çıkan oklar. Yine bulan raşizmin bir şolara mahsus olan bir häsiýetlerin biri, men fikirimçe. Başka faşistlerde onyalık zat yok. Veya faşistler vatanına iyi çıkıyor, milletine iyi çıkıyor. Faşizmin nämesine, tanımına seretkenizden şu zatlar vardır. Yani raşistler Rusya'nın entek ähli topraklaryny özleşdiren oklar, hatta yarısını özleşdiren oklar. Özleşdirmek demek ki şu yerde aydaly kaçan bolsa bir şertler için toprağı ulanmak demek, özleşdirmek. Yaşayış olup biler ekrançılık ya da tokoyçılık için. Orus entek Rusya'nın teritoriyasında şol zady eden ok, ýöne ähli siyasatı, Rusya'nın ähli siyasatı, SSR döwründe de siyasatda diňe şol taşyndaky ýa-ni hamalar Rus dünýäsi barmyşyn, şonu goramalymışyn. Ýöne öz içindäki näme üçin goranok? Ne diýilen sonra o var. Mysal üçin Russiýada eger gorulýan olsa, Ruslar şoňalyk tebigaty bilen, şoňalyk baýlyklary bilen özlerinin ýa-ni Moskwadan çıkandan soň siz ýa-ni owalaryndaky köçelerine seredip görüň, adamlaryň ýaşaýyşyna solan tualetine seredip görüň. Gorajak bolsaň birinji nawat şolar goramaly. Sosial tarapdan, ondan soň ýa-ni üçinçilik, ykdysadyet, bu zatlaryň hemmesi goraw diýmek. Ýöne haýsy orus şonu etdi. Taryha seredip görän hiç ýerde eden däldir. Şoň üçin olan watany ýok. Şonuň üçin Russiýadan şu günkü Russiýada da ýa-ni emeli formirovania diýilýär. Hiç Döredilen ama. emeli döredilen bir zat diýilýär. Hiç kimin watany däl ol watany goraýanam ýok. Ine faşizmiň nämesinde tanymynda ulanyp bilinjek bir düşünce bu elbette yazılsa has bolar. Men pikirimi jemläp aýdyp bilemek dogry. Onu elbette yazığa da yazığa diyelim kalamalar bu zatları. Men fikirimçe dünyada da eğer bunun üstünde işleyen ılma yani adamlar var. Yine olaram bu tanımam bererler deyip men fikir edýän. Önümüzde bir yılda olar, 6 ayda olar bilemem. Ama sağ olun ne olar aýtsa. Sağ olun. Sözü Ýeňiş kardeşime de berjek sebäbi onuň kysga bir näme wagty barmyş. Sapara başlarsınız. Sözü Ýeňiş kardeşimizde. Sağ olun. Yani neler hakkında aýdyp geçildi. Ýadyýarlyklar hakkında, galalar hakkında aýdyldy. Şo galalar bizim halkymyzyň nemeleri de endi. Öýler bolýar-da. Ondan Rus imperiýasyny bile şu wagt hemede de görüp görenler. Ukrainada görýändir şu nemelerini ýykýandyrlar. Ýani halkyň öýlerini, jaýlaryny ýykýandyrlar. Ýöne bizde de ýani şodat alyp geçdi. Ýöne olar ýykandan soňam ýerine ýani hiç bir zat salmaýarlar, hiç bir zat etmeýärler. Şol turuşmy ýani emes boýunça hemet galdyryp gidýärler-de, ýani weýrançylyk galdyryp gidýärler. Indi şo ýykylan nemeler, galalar, ýadyýarlyklar zatlar, şo bizim milliligimiz bolýar-da. Tarihdaky milliliklerimizi ilki bilen ýok etýän zatlaram ýa-ni şo bir milletiň taryhyny ýok etýärler. Barynjy bilen bir milletiň taryhyny ýok etip gelýärler. Açıklamışlar hazır. Mehmet Durun yanımda. İşler Durun'la sesler geliyor. Sağ olun.
sözü Sapar kardeşime berýän. Sağ ol. Ben bir iki mesele geçecek bolýan, ýani agdalan demelerden. Yani tarihi yattan çıkar diýerler diýede. Ya bunun metodu vardır. Cemiyeti mankurtlaştırsan, degradir detsen, onun bu tarihi bilen, medeniyeti bilen, hiç tadı bilen bu iş bolan ok. O ödünü yok edip bilýärde. Bu meselen bir kaptalı ors yani demesine de mahsustur. Olar ödleri yok eden demeler vardır. Orslun oğullarına da atlarına demedik görsem ayrılan yani araktan yasalan adamlar tepem düşünmeyen neler o demede bir vahşi bir zat 30 yıl bundan öngörüptüm de şöyle realak demeyeni. Şimdi bu mesele şeylere yönü yadımızdan özümüz çıkarıyor ta tarihimizi. Ne ben kıyıska nemesini aydık geçeyim. Niyat bu dövründe. Öden bu 95. yıllarda başladı. Yani triyek nemesi. İlkulak böyle propagandayı dedendir. 4-5 gram mıskal yarım mıskal triyek için basıp durmak da attıyım. İlkulak dilinden tıptır ya. Son triyek çekme için neme ceda triyek eline çok 4-5 gram bir triyek bilen tuturanları triyeke karşı görüş deyip atu cedasını çıkaryandır. Yani 95. yıldan 1999 2000 yıllara çenli 2001 yıllara çenli Türkmenistan'a atu verilen adamların tanını ne bir yadımıza hiç taratım verilen ok. O yılla 4-500 tane adam atılan yıllara bağdı. Şu atılan demesi. Bunu hiç kim atlan ok. Atılan adamdan doğumlanmışlara madır demelere madır olun ne tarihimizi biliyorsunuz. Kendir ünferim. Şunu hiç ağdan oklar diyeyim şimdi. Berde bir ünfermeli de atmadı. Hemen sen yani bu cezasını yani in yok ceza yani ölüm cezasını veriyen hemen bu iş köpülüyor. Yani Türkmenistan'ın 100 yıl tarihine seyredin. Şu triyek çoğdası için yani triyek ulananlar için en ağır ceza şu yıllardır. O inken neşe batırılan yıllarım şu yıllardır. Yani mekteplere çenli nemettiler de. Çünkü mekteplerde Moğollar neşe tatken ettiler de. Çağlara çenli. O bunu gururun veriyen bizim cemiyetimiz yok da. Ben şu dağıtları kağıtı gen veriyenler. Dürlü dağıtları gururun veriyendirler. Yani cemiyetin vavali o bir yani ağırlı yerlerini o yattan çıkarmanı bilmedim. Pişe bittirler de. Bizim yani cemiyetimizin demedi. Bunu gurulayan demediyen adam yok da orta çıkaryan. O daşından biri 5000 kilometre uzaklukta bunu görüp size yatlatmalı. O siz hayvan nersiniz zanarsınız. O düşünceniz vardır. O siz ne için bu atları bilmediklerini oluyor. Ne bu Türkmenin bir bedbahtçılığının büyük demeti üç taylardadır. Onun halmrad dağa bir kovu nemetti. Ne şu meseleler var. O Türkmenin hiç kırada durmalı meselesi değildir. Şu meseleleri aydına çıkarmakta kırada da duran Türkmen bolma mümkünçülüğü yoktur. Yani dönük diyen başka ne emaat verseniz verin biderek Türkmen diyeniz şu işlere elini parmağını daşın aşağına koymayan Türkmen o imtihanım değildir. O Türkmen'e beyle de dursun. Görüp gelip görün hayvandır.
Bunu nähilek arwurýanym bolsalar, şu meselelerde gyrada durup tomoşaçy bolýan türkmeni yüzüne tüýkürün gönü hiç demetme. Olar ýala adamam däldir. Bu ýa cemiyette yaşama demesem yani belli ornu olmalı. Ve bu milletin betbaksılığı o yönü milletinin der sol adamdan çağlarının geleceği bu zaten. Sol adamlara bir pervay karap bilen adam. Dehil adam diktirecek. Yani dehil özhan diktirecek. Biz sol meselelere doğru baha vermeden öğrenmeliyiz. O kabir zatları azam oldu. Adını koyup gündeme çıkarmalıdır. Bu zatların hem becetin adı vardır anır. Bilmedikleyen olup o samsıklığı alıp o Kur'an gülü alak dağını kefelli nemedele. O adam dağını kefelli mi olup bildiler. O da nemede değil bolü diyor. O dağını kefelli olup prezident olup bilen. Mesela şu taylarda. Biz şu zatlara ümit vermeliyiz. Sağ olun. Halkımızın. Sağ olun. Başka goşjak barmy? Eger ýok bolsa bugünkü ýynaşymyzy şu taýda jemläp, bir giriş etdik. Endi bu meseleler boýunça giňişleýin. Üstüne durmalsyňyzdyr. Nemelerine aýdyp berjek bolsak, gedilen gurulmalardan ortaya çıkan zatlar, gibrit uruş, Galadomor var. Tarih uruluşlukları ýok etmek, milli elitleri ýok etmek var. Başka milletlere tapawuly ýok, subyekt hökmünde görme, awtoritar ýa-da totalitar rejim gurma başka bir milletlerin içinde hem öz hem şeýle imperializm häsiýetlere sömürgejiligi var. Soň terör toparum döredilmeli bizde şeýle beýleki ýerlerde de şoň ýaly bolmaly. Ýa-ni Ukrainada öz adamlar oturan olsa uruş bolmasdy. Şu öz adamlaryny goýup bilmenligi üçin döreýär. Ýani Ukrainada orsaýdyn terör topary ýok diýmek bolýar. Umuman alanda genosidin her türlü görünüşleri, soň Ruski mir diýerler, Rus dünýäsi arzuwlary bar, hyýallary ýa-da bir paralel dünýäler diýýärsem bolýar. Soň tebigaty ýok etmek, tebigaty ziyan vermek we beýleki milletleri mankurtlaşdyrmak ýalyk häsiýetlerini sanap geçdik. Köpçülik şu taýda. Indiki gezek ýynaşymyzda has näme ýakynlaşjak bolars. Kardeşler, başka aýtmak isleýän bar bolsa pikirini, düşünjesini soňky nämämiz, minutlarymız eger ýok bolsa da jemläriz. Ýok diýip hasap edýän kardeşler sağ olun ýynaşmamyz üçin. Indiki ýynaşykda görüşýänçek.